Eý jemagatlar! Hekim adamlar, alym adamlar, çuňňyrlar bir kep aýdypdyr. Eý tala bilen ýazyp goýmaly bu gürrüňleri. Altyn bilen ýazyp goýmaly. Bir toparly aýtýan muny aýdan Hazreti Talha diýip. Jennet bilen buşlanan Hazreti Talha näme diýipdir? Kullu ahadin ýetemenna sadikan ala ma ýasifuh we la ýekunu huwe li sadikihi ala ma ýaqtarihuh felihâzâ ýetulu teşekki we ýakwal esef. Iň gat muň çuňňur manasy bar. Näme diýipdir? Kän adam Zenanasyndan, ärinden, ene-atasyndan bir topar ahlaklar tamasy bar diýipdir. Hä, meň gelnim şijire bolsa-da, diýýä diýipdir. Emme özi-de men şu gelnimiň-de aýtýan formasy bolaýyn diýenak-ha. Häý, meň ärim şijire bolsa-da diýýä-de, zeýrenýä boýdaşynyň ýanynda, ogul-gyzynyň ýanynda, ene-atasynyň ýanynda, ärim maňa şeýtýä, meň ärim şeýle. Özi-de äriniň aýtýan formasy bolýamy? Ony näme bolanak diýýä-de. Ýa bir erkek zeýrenýä öz içersinden, zenanasyndan, ogul-gyzyndan. Oňa bu alym adam näme diýýä? Eý zeýrenýän erkek, sen-de ogul-gyzyňa şolaň aýtýan formasy bolýaňmy diýýä. Felihâzâ ýetûlut teşekki we ýakwal esef. Adamlar gözläp gör, ýa şikaýat bardyr, ýa zeýrenip durandyrlar, ýa aglap durandyrlar, şundan çürim. Öz-ä tarapdan intizary bar, gözleşip dur gowy zatlary. Öz-ä tarapdan gözleşip dur şondan gowy zatlary. Emma oň gözleşýän zatlaryny özi etjek däl-la. Bolmaýa-da, narahatçylyk köpelýä-de. Sadaja gürrüň-da, meň ärim şu işleri etmeýä, şu ärim meň şeýtýä diýip narahat bolup agzaýa ene-atasynyň ýanynda ýa başga bir şikaýat edilýän ýerlerde. Emma özüniň etmeli işlerini äriniň beraberine ony aýtmaýa-da. Ýa erkek-de şeýle, ýa ene-ata-da şeýle. Meň ogul-gyzym diýýä, şeýtýä diýýä, meň ogul-gyzym şeýtýä diýýä. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Şony aýdyp dur-da şu gürrüň. Gaýta aýdaýyn. Meň ogul-gyzym şeýtýä, meň ogul-gyzym şeýtýä. Eý, ene-ata, sen-de ogul-gyzyň aýtýan formasy bolýaňmy? Bir günäkärçilik bolmandan soňram. Ýa meň ene-atam diýýä, şeýtýä diýýä, ene-atam şeýtmedi diýýä. Eý, ogul-gyz, sen-de ene-ataň aýtýan formasy bolýaňmy? Şo gürrüň-dä. Gaty çuňňur gürrüň bi. Iki tarap biri-birine geçirimli bolmak, gözeşli bolmak, aý bolýa diýmek. Ýene-de narahat etýän ýeri ýiresi adam gaýratly, gyýratly adamyň ýüregini agyrtýan ýeri ýiresi şu gürrüňleň, eý jemagatlar. Şu gürrüňleri eşitmeli adamlar eşdenak şu taýy narahat etýär. Kaş şol adamlaň gulagyna barsa-da. Wah gulagyna baranda-da diňlänak. Diňlese-de halkdan çürim diňleýär. Özünden çürim diňlese-de dogrulanaýyn diýenak. Asyl narahat etýän ýeri şu taýda. Magtymguly işan näme diýýär? Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Göňlüň istän işler çykmaz, nan ýagsy kärsiz ärden diýýär. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Göňlüň istän işler çykmaz, nan ýagsy kärsiz ärden. Ýagny ite zer dök minnet çekmez. Ite altyndan bolan sini bilen nahar goý öňünde, oňa parh etmeýär. O tofragy, tabagy, tasy näbilsin. O süňki iýse boljak, o eti iýse boljak, öňüne oklanan zat iýse boljak. Oňa sen tala guý, tala bilen gapda guý, guma okla, oňa parhy ýok. O garyn doýursa boljak. Ite zer dök, minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Özüm bilýän diýip gulak asmajak adama bu gürrüňler aslan ýokmaýar ol adamlara. Göňlüň istän işler çykmaz, nan ýagsy kärsiz ärden. Ýöne çöregiň ýagsy-da, garyn doýursa boljak-da, hiç zat ýagşylyk görlenok-da özünden-de. Ne milletden çürim, ne içerisinden çürim, ne başga kişiden çürim. Ýene bir ýene bir gaýtar okaýaýyn, Ite zer dek minnet çekmez. Aňlamaza sözüm ýokmaz. Göwnüň istän işler ýüregiňde, Göwnüň istän işler çykmaz, Nan ýagşy kärsiz ärden, karsyz, hiç zat iş edenakda, hiç zada ýaranakda, ýöne çörek ýagsyda. Wah şu gürrüňleri şu eşitmeli adamlar eşitsetdi-da. Şu är-heleýiň arasynda, şu ogul-gyzyň arasynda, şu ene-ataň arasynda, şu hemkarlaň arasynda we şu muşkil, şu muşkili ahlagyň içinde giretip duran adamlar eşitseydi kän zatly häl boljakda. Nämäň eteginde? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň murabbileň başy bolan, hoşahlaklaň başy bolan, Ybadatda kämil ybadat etmekde tek bolan Allaň söýen bendesi, Serdary alem bolan, gözümiziň nury bolan, başymyzyň täji bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň buýrugynyň eteginde, ahlagynyň eteginde, mähebbetiniň eteginde, güler ýüzüniň eteginde. Kän äleme rahmet-da, ahlagynyň biri, tabşyrgysynyň biri. Netije aleýli näme gürrüň? Güzeşt, geçirimli bolmak. Ýerde gowy, hemme ýerde gowy. Meger ders boljak bolsa geçmeli däl, o öz ýerinde. Ýagny, hamana sen ony geçseň, Zol geçip dursaň o günäni bar-bar gaýta-gaýta etjek. Äýt diýmeli, beýtme diýmeli. Ýüregimi agyrtýaň-ha sen diýmeli. Ha sen diýmeli. Aýtmaly. Men geçmeýän muny diýmeli. Tä tarap ders alsyn. We muň hoşahlaklygyndan bärde su-istifada diýýärler. Şoň hoşahlaklygyndan aý men näme etsem bu ýene geçer diýmez ýaly. Eşdensiňiz kän gürrüňleri hezreti Omar häýt dur diýip Urýanmyşdyk. Şony bilýä-de, geçse, güzeşt etse, gaýta-gaýta etjek, il-gün zaýalanjak. Oň adyna edep bermek diýýärler. Ders boljak bolsa, edep boljak bolsa, ýa-da kä ýerlerde güzeşt etmeýän diýmeli, tarap tekepbürligi artmar ýanak. Bükgermesi artmar ýanak, şişmesi artmar ýanak. Näme ugruna habar atylmanda günbe-gün ýellenip, pahyr özüne nämika diýip barýa. Häýt dur diýmeli. Sen yştyba etýäň we meň ýüregim agyrýa, geçmerin ha diýmeli. Tarap bir köşi ýeri ýanak. Bula öz başyna gürrüň, bula bir ylym, musulmanly baýat bilmeli. Aý men geçirimli boljak diýip, ogul, gyz, är-heleýiň arasynda oňa edep-de bermäni, terbiýet-de bermäni, halan jüresi goýmak o geçirimlilik däl. Bu ýagdaýda aýdylyp galsyn. Bir mysal aýdaýyn, Allaň dostlarynyň gürrüňiniň eteginde, ah, öwlüýalaň gürrüňiniň eteginde, ah, bagyrlaryndan Allaň yşkynda ganlar daman adamlaň gürrüňiniň eteginde, Allaha we Resulullaha aşyk bolup, bäş gün biwefany, gylça saýmany Allaň yşkynda agyzlaryndan köpük akyp, jan beren adamlaň gürrüňiniň eteginde. Olara weli diýip, Allaň dosty diýip aýdylan adamlaň gürrüňiniň eteginde. Bir gün Hudaýyň dostlarynyň biri bir obadan geçip barýanmyş-da. Ohm adamlar muň Hudaýy dostudygyny, Hudaýyň dostudygyny bilmäni, muňa bir biderek adammyka diýip, ýa däli-defekmika diýip, daş bilen belläp urýanmyşdyklar. Ohm bir pahyr-da ýygnanyp gaçyp barýan, muňa-da heý, pöt, pöt daşlar degýänmiş, gaty-gatdan. Emme ah gaty degdi diýmeýänmiş. Pahyr jydanyp barýanmyşdyk, hiç haýsyna zat diýmäni. Ýagny güzeşt edip barýanmyşdyk. Geçdim hemmäňizi diýip barýanmyşdyk. Hiç haýsyňyzy tutmaryn kyýamat diýip barýanmyşdyk. Şony bilýäş adamla bilmän edip otyla, ýaňşyp edip otyla. Ine muň güzeşt diýýärler şuňa. Ohm şo adamlaň içinde bir adam belläp duranlaň içinde ha. Kiçijik daş bilen belläpdir ýaňky Hudaýyň dostuny. Ohm ol Allaň dosty aýdypdyr, Ah meni awundyrdyň-da diýipdir. Ah meni awundyrdyň-da diýipdir. Ohm adamlar soňram sorapdyrlar o Hudaýyň dostundan, Ýumruk ýaly ýumruk ýaly daşlar degende sen awunmaýardyň diýipdir. Bir kiçijik daş degende awundyň delili näme muň diýipdirler. Onda Allaň dosty aýdypdyr, Ýumruk ýaly daşlary belleýärler. meni tanymany belleýärdiler diýipdir. Emma o kişejik daşy bellän adam meni tanyýardy diýipdir. Ýöne adamlaň kefine galmajak bolup, adamlara meňzeş boljak bolup meni ýalandan belledi, maňa gaty degdi ol diýipdir. Beýleki belleýänler meni tanymany belleýärdiler diýipdir. Emma bir kişejik daş bilen bellän adam bilip durup belledi diýipdir, maňa gaty degdi, ony geçmedim diýipdir. Ony men göz eşitmedim diýipdir. Ýöne adamlar bilen bile hawa-ha hawa diýişjek bolup, meni daş bilen belledi diýipdir. Ýogsa meň ýagdaýymy bilýän adam-da şo kişejik daş bellän adam diýipdir. Ony men geçip bilmeýän diýipdir, ony göz eşitmeýän diýipdir. Näme diýip, tarapy ders bolar ýaly. Haky bileňden soňram adamlaň agzyny ökünip belleşme diýdigi-da. Haky we Hudaýyň dostuny tanaýaňdan soňram adamlaň agzyna ökünip belleşme diýdigi. O pahyrlar-a bilenak belleýärdi. Sen bilip durup bellediň diýdigi-da. O maňa gaty degdi diýipdir. Ýüregimi agyrtdy diýipdir. O kiçijik daş ýuwaş belledi diýipdir. Gaty degdi diýipdir. Ine muňa diýýärler, ders üçin gözeş tekmeli däl. Tä indikide tekrar etmez ýanak. Gaýta-gaýta bi iştibalary etmez ýaly. Allaň dostlarynyň gürrüňleriniň etegindäki dersleň biri-da. Bir wagt gözeştli bolmaly, emmä bir niçe ýerde gözeşt edip ýörmeli däl. Nämeden çürim, o-da Hudaý üçin ders bolar ýanak. Gaýta-gaýta şo işi etmez ýanak. Tekepbürligi tarapyň artmaz ýanak. Aý, maňa hiç kim zat diýmeýär diýmez ýaly. Emma şo ýaňky adamlar-da oň toba edenligini bilse, gaýta etmejegini bilse, kyýamat olaň ýakasyny tutjak adamlar däl-ha. O güzeştiň eteginde, ýöne ders bermeden çürimde. Ahyrky Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek hadysyny hyzmatyňyza ýetireýin, şonuň bilen tamam edeýin. Resulullah janyň ahyrky mübärek ömürleri bolansoň, Hudaý üçin boýnumdan aýrylsyn diýip, kyýamat mes'uliýetim aýrylsyn diýip, içindäki derslerinde bir bahana bilen geçdigim bolmasyn diýip uzagrak hyzmatyňyza ýetirdim. Şon myň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşy we aýdan kefiniň etegindäki esrarlardan bu gürrüňler. Baýat musulmanlaryň arasynda ýaýramaly. Ýogsa Resulullah aleýhissalatu wessalam Medinelileri gowy saklaň, gaýrat ediň, güzeşt ediň diýip geçsek, o hem-de merizläpdir, o hem näçe namazda ymam bolup bilmändir we dünýeden geçipdir diýseň, içiniň dersleri bolmajak bolsa, saňa maňa näme dersde bolsun? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek hadysyny ahyrzamanaň içinde türkmen doganlaryma okyp bereýin. Geçirimlik barada. Galan Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, Iza waqafal ibadu lil hisabi, jaa kawmun wadi'i suyufihim ala riqabihim taqturu daman, fazdahamu ala babil jenneh, faqila men haula? Gala aş-şuhada kanu ahýa'an marzuqina. Mahşer meýdanynda adamlar hesapdan çürim duranda, her kim hemme adamlar doňyp duran wagtynda bir topar adamlaň endamyndan damyp-damyp gan damyp, jennetiň gapysynyň agzynda gürmeleşip durjaklar, Allaň hökmüni gözleşip durlar, giriň diýsele girjekler, jennetiň gapysynda durlar. Endamlaryndan-da, ýaralaryndan-da gan damyp dur. Om adamlar heýran galjak, her kim-her kim baryp bilmeýär-ha. Eý, bular kim diýip, om Allah tarapdan aýdyljak, bular şehit, din, yslam, Kuran ýörisin, iman ýörisin diýip, ýaraly bolup dünýäni äpberen adamlar jennetiň gapysynyň agzynda gürmeleşip durjaklar diýipdir. Bular şehitler ozal-da diridile siz bilmeýärdiňiz, Allaň yrsgalynyň etegindedile siz ölümka diýerdiňiz. Sümme nada munadin liýakum men ejruhu alallahi azze we jel felyedhulil jenneh. Ohm bir adam gygyrjak, Hudaý tarapdan bir ses geljek. Her kimiň padaşyny Hudaý boýun alan bolsa, turup jennete girsin diýiljek. Kim her kimiň padaşyny Hudaý boýun alan bolsa, geçen hepde meselen bir adamyň bergisini Hudaý men berjek diýmeýärmi? Bu gürrüň başga gürrüň. Her kimiň padaşyny, sogabyny Hudaý boýun alan bolsa, jennete giribersin diýjek. Hiç kim gymyldajak däl. Sümme nada es-saniýe, Liýakum men ejruhu alallahi azze we jelle felyedhulil jenneh. Gaýtadan gygyryljak, Her kimiň sogabyny Hudaý boýun alan bolsa jennete gaşyn gidibersin. Bihesap gitmeli. Turakana jennete giramaly. Ohm adamlar aýtjak, We men zellezî ecruhu alallahi azze we jelle? Kale el-afûne anin-nas. Ohm aýtjakla, şu Hudaýyň boýun alan adam, Hudaý men özüm şolaň padaşyny berjek diýenler kim? Ohm Hudaý tarapdan aýdyljak geçirimli gözeştli adamlar, geçirimli gözeştli gelinler, geçirimli gözeştli ärler, geçirimli gözeştli ogul-gyzlar, Geçirimli, gözeştli ene-dädeler, geçirimli, gözeştli musulman, azançy, ymam, kowum, millet, çyn mydam jaýyba geçmäne ýuwdunyp, Hudaý üçin aý geçdim, aý Hudaý Tagalaň özi ba, aý Hudaý üçin özüm geçdim, aý Hudaý üçin özüm geçdim diýip dünýeden geçen adamlar. Om adamlar düşünişjek-hä, muny aýdylýan-ow diýip, üçülenji gezek gygyryljak, Liýakum men ejruhu alallahi azza we jelle felyedhulil jenneh. Hudaý sogaplaryny boýun alan adamlar turup jennete girsin diýip. Fekame keza we keza elfen fedehaluha bigaýri hisab, keza fi mejmaiz zewaid lil muhaddis Heýsemi. Indi gürrüň mäkäm boldy, niçe müňlerçe adamlar şo duran adamlaň içinde saýlanyp, saýlanyp, saýlanyp jennete gaşyn gön girjeklerdi. Fekame keza we keza elfen minhum fedehaluha bigaýri hisab. Hesap kitapsyz jennete girjekler. Şu mydam gözeşli adam. Kyn zatda mydam gözeşli bolmak. Içiňden gan geçirip du, Aý, Alla üçin men geçdim diýip, bu uly derejedäki adamlar bolmasa boljak zat däl-ha. Meselen, bir adamdan hakyňy soranyň men günäkär bolmaýan ki. Emma bizde ol gözeşt etipdir-de. O tada Hudaýyň ýanynda boş geçmeýär-de. Femen afa we aslaha fe ejruhu alallah. Kuranda bar. Gözeşt etseň padaşyňy men boýun alýan diýipdir Allah Tagala. Ol adamlar bihesap jennete gaşyn gitjek. Ýaradan Alla ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly edip, kyýamat gün gowy dereje Alla hemmäňize nesip etsin.